بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Musulman doğrumuz sünnete göre tövir nähili bolmaly diýip sorapdyr. Musulman doğanlar türkmen diline nahardan soňra okalyan doga dilege tövir diýilýär. Sünnete göre diňe nahardan soňra däl, nahardan öňüm diýmeli sözler, dilegler bar. Soňundaky nähili ähmiýetli bolsa, öňündäki doga dilegler ondan hem ähmiýetlidir. Sünnete göre musulman doğanlar iýmäge, içmäge başlangda her kimin özü iň pesinden bismillah diýmeli. Hadiste gelşýär naharyň başynda bismillah diýmedik kişiniň paýyna şeytan şärikdir diýär we bismillah diýmesen şeytan begener diýär. We naharyň saçagyň bereketsiz bolmagynyň bir sebäbi başynda bismillah diýmezlikdir. Şonuň üçin musulman doğanlar iýmek içmekden öň bismillah diýmeli. Bismillahirrahmanirrahim diýseňem bolýar. Ve bismillahi sesli aýtmak has howdur. Sebäbi ýanynda bismillah diýmegi unudan kişi bar bolsa, o da ýatlar ýalak. Delili Ebu Davud'da gelýär, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İza akala ahadukum ta'aman falyaqul bismillah." Eger sizden biri nahar ise bismillah diýsin diýär. Eger musulman doğanlar iýmek içmekden öň bismillah diýmegi unutsaň näme diýmeli? Bunu hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öwredipdir. Ýanky hadisiň dowamynda Peygamberimiz diýär: "Fe in nasiya fi awwalihi falyaqul bismillah fi awwalihi we ahirihi." Eger başynda diýmegi unutsa diýär, eger iýmek içmekden öň başynda bismillah diýmegi unutsa, bismillah fi awwalihi we ahirihi diýsin diýär. Nahardan öň musulman doğanlar başga da diýmeli dilegler bar, iň pesinden bismillah diýmeli. Nahardan soňra tövir nähilek bolmaly, näme dilegler okumaly. Nahardan soňra musulman doğanlar içip bolandan soňra iň pesinden alhamdulillah diýmeli. Sünnette gelen başga da doga dilegler bar, şolary aýtmak has haýyrlydyr. Mysal üçin Tirmizi'de, Ebu Davud'da gelýär. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize şeýle diýmeklik öwredýär: "Elhamdülillahellezî et'amani hâzâ ve razaqanihi min gayri havlin minni ve la kuvve." Ya tutjak doganlarymyz üçin täzen gaýtalap aýdýan: "Elhamdülillahellezî et'amani hâzâ ve razaqanihi min gayri havlin minni ve la kuvve." Manisi, menden güç ve kuvvet harjamadan maňa iýdiren we men rızyklandyran Allah'a hamd, sena bolsun diýmek. Sünnette geçen musulman doğanlar bundan başka da dilegler bar. Sünnete göre tövir şu görnüşde bolmaly. Indi musulman doğanlar tövire degişli möhüm bellikler bar. Sebäbi biziň içimizde tövir başka durly, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öwreden töviri sünnetinde başka hili. Biz köplenç tersine edip ýörüs töwirin. Halk içinde köplenç näme edilýär musulman doğanlar? Nahardan soňra ýa-da märekelerde nahardan soňra birine ay plançan tövir galyp ber diýilýär, ýa-da ýaşuly bolsa planaga, plan ýaşuly mollaga tövir galyp ber diýilýär. O da bir zatlar okaýa, galan kişiler hem şonuň bilen elini götürüp yüzüne elini silýärler. Köplenç cemaatın özleri hiç zat okamaýarlar. Şol elini götürüp elini yüzüne silse, şoň bilen näme tamam boldy diýip düşünýärler. Şu düzgün tertip musulman doğanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öwreden töviri däl we sünnete ters gereketdir. Hususan hem Orta Aziya mahsus ýörelge. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabalar bu hili tövir etmändirler. Musulmanlar bu hili tertip öwretmediler. Bu tertip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öwreden sünnetiniň tertibiniň tersidir. Sebäbi musulman doğanlar, birinji sebäbi nahardan soňra sünnete göre okumaly dilegleri öýde bolsun, märekede bolsun her kimiň özü okumalydyr. Sen meniň ýerime şükür edip bilen ok, men seniň ýerine şükür edip bilem ok. Her kimiň özü Allah Taala şükür edip, hamd aýdyp, öz töwirini, öz dilegini öz okumalydyr. Bu birinji sebäbi.
İkinci sebäbi musulman doganlar nahardan soňra sünnete görä dilegler okulanny el götürüp yüze silmek ýok sünnetde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabalar nahardan soňra dilegler okanny el götürüp yüze silmändirler. Bizim sünnette öwredilmedik tertipde etmegimiz dogry däl. Indi sünnet näme, sünnete ters zat näme, bidgat näme düşünmeýän kişiler näme diýe? Näme ziýany bar diýe. Hawa Peygamberimiz etmändir, bize diýäs näme ziýany bar diýe. Ziýany musulman doganlar Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemiň öwreden sünnetini ýitgetdigimiz bolýar we öz ýanymyzdan täze tertip goýdugymyz bolýar. Bu hakyky sünnete görä tewiriň ýitmegine sebäp bolýar. Mysal üçin şuň kunna sünnette öwredilen hakyky tewiri bilmeýänligimiz üçin bir sünnette okumaly dilegler okap el yüzüne silman saçaktan tursa gen görýärler. Bu tewir gallyrmadym, kaya dileg okumadym diýip pikir edýärler. Sebäbi ýalňyş tertibi dogry tertibiň ýerine goýup dursa. Ve musulman doganlar iki zady bulaşdyrmaly däl. İki zady bulaşdyrmaly däl. Umumy dileg edende el götürmek bolýar. Mysal üçin öýde oturýarsyň, özüň üçin dileg edýän, ýa tewirden daşgary umumy dileg edilýär. Bunu el götürmek bolýar. Hatta käbir ulamalar yüze silmegen bolýar diýenler bar. Emma Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň el götürmedik ýerine bizem el götürmeliler. Nahardan soň, naharyň dilegleri okulandan soň el götürüp yüze silmek sünnette ýok. İki zady biri-birine bulaşdyrmaly däl. Ýene bir sebäbi musulman doganlar nahardan soňra biziň içimizdäki tertibiň ýalňyş taraplarynyň ýene bir sebäbi nahardan soňra tewir hökmünde sünnette geçen dilegleri okamagyň ýerine Fatiha okumak, tebarek çykmak sünnetiň ýerine geçen ok we nahardan soňra Kur'an Kerim okumak sünnet däl. Şonuň üçin musulman doganlar nahardan soňra sünnete görä her kimiň özi el götürmän yüzüne silman hadiste öwredilen dilegler okamaly. Sünnete görä öz tewiriň okandan soňra, mysal üçin oturduk saçakda iýdik, içdik, her kim öz dilegini okady, her kim öz tewirini özü okady. Ondan soňra oturup Kur'an oku, öz başyna ýa-da jemaatdan biri okusun sen dinle, ýa-da hadis oku, ýa-da wagt edilsin. Bunda musulman doganlar her kimiň öz işi. Emma Kur'an okumak nahardan soňra tewir okumak däl, iki zady bulaşdyrmaly däl. Naharyň edebi nahardan soňra okulmaly doga dilegler tewir başga, Kur'an okumak başga. Bu ikisini näme bulaşdyrmaly däl. Bizde köplenç näme edilýär, şo nahardan soň ay tebarekçi hususan merakelerde şol tewir diýip kabul edilýär. Ýene bir bellik musulman doganlar bu sünnete ters bolan ýalňyş tertipden diniň arkasyndan gazanç edýän ýasama mollalar peýdalanýarlar. Özlerine tewir gallyryp berýänçi molla hökmünde bir kär edinipdirler. Mereke gelýärler, işler näme? Tewir gallyryp bermek. Sünnette musulman doganlar bu hili tertip ýok. Mereke gelende her kimiň özi tewirini okamaly. Mollanyň okany seniň okanyň ýerine geçen ok. Elbette bu hili mollalaryň käbir bu tertibiň aýrylmagyny isleýän ok. Sebäbi olaryň käri. Şonuň üçin mysal üçin haçan şu hili dogrusyny aýtsaň olar halamaýar. Atdakçyk bolýar bir zat diýe. Käbir mollalarym bar, olaryň bir netinde erbetlik ýok, emma bilmeýänlikleri üçin gözüni açyp gören şol dogry tertip, dogry muka diýip gezip ýörler. We Sahih Muslim'de gelýär, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize mereke ýa-da mihmançylyga baramyzda nahardan soňra öz tewirimizi okanmyzdan soňra öý eýesine şeýle dileg etmegi bize öwredipdir. Sahih Muslim'de geçýär. Allahümme barik lehum fîmâ razaqtahum waghfir lehum warhamhum. Allahümme barik lehum fîmâ razaqtahum waghfir lehum warhamhum. Ya Allah, olary rızk edip beren zatlaryňa bereket ber, olary bagşla we olara rahmet et diýmegi öwredipdir. Mereke baran kişi her kimiň özü şu dileg etmeli. Eger öý eýesine gowluk isleýän bolsaň, haýyr isleýän bolsaň,
Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in öwreden dilegini her kimin özü okamaly. Sünnette öwredilen şul. Emma diýeli märeke bardyk, tewirimizi okadyk, öý eýesi üçin dilegimizi etdik. Ondan soň märekäň içinde bir ýaşuly bar. Alim adamma, bir ahun adamma umum dileg edip berdiýip dileg etdirsen bolýar. Emma bu nahardan soňra okamaly tewir bilen baglanyşy ýok. Ol aýry, bu aýry. Iki zady bulaşdyrmalylar. Köplenç bizde näme dilýär? Märeke barýa, oturýa, aý molla mukabber. Ondan iyi uçup bolýar, ýene de molla mukabber. Şol tewir mükadilýär. Köplenç näme bulaşdyrýarlar? Ol aýry, bul aýry. Otur özüň iyi iç, bismillah diýip öňünden diýmeli dileglerini aýt, ondan soňra öz başyňa öz tewirini oka. Ondan daşgary jemaatın içinde bir faziletli alim, ahun adam görseň, dileg edip berdiýsen diýber. Bunda hiç elwer näme musulman doganlar müşkül ýok. Ýene bir bellik musulman doganlar bu aýdanlarymyzy kabul etmek agyr gelip öz ýere diýen tertiplerini aklajak bolýanlar bolar. Ýani aýdan molalarymyzdan we şoňa meňzeşlerden. Olar üçin hem nasihat höküminde şunu diýär. Sahih Müslim'de gelýär bu hadis Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Ve hayrul hadi hadi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem." Diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem: "Ýollaryň haýrlysy Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ýoludur" diýär. Näme diýmek bu söz? Ýollaryň haýrlysy Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ýoludur diýmek näme? Her işte iň haýrly, iň bereketli, iň dogry tertip ýol düzgün Peygamberimiziň bize öwredeni. Toýda, ýasda, naharda, ýatanda, turanda, iýeňde, içeňde iň haýrly ýol, iň bereketli ýol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize öwredeni. Biz şoň üstüne bir zat goşmalym däl, kemeltmelem däl, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetde öwredişi ýalyk şoňa amal etmeli. Halkyň içinde şonu ýaýratmaly. Sahabalar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin oturuşuny, turşuny, namaz kılışyny, nahar işini, suw içişini, täre talyşyny her hereketin jikmejik belläpdirler. Hatta sahabalar musulman doganlar Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme şeýle bir hereketlerine dikkat edipdirler. Sahabalar Peygamberimizin her hereketine şeýle bir dikkat edipdirler. Hatta sakalynda näçe sany ak sakaly bar, şoňa çenini belläp bize ýetiripdirler. Buların hemmesi ıgtybarly hadis kitaplarymyzda bize habar berilýär. Şonuň üçin musulmanlar her hereketinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görelli alıp şonuň sünnetine göre bolmalylar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmet bolmak diýmek, onuň izine düşmek, onuň sünnetine eýermek diýmekdir. Naharyň edebem şeýle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin goýan öwreden tertibine göre bolmaly. Onun goýan tertibini bir gyra goýup, özüden tertibimiz ýöretmeli däl. Biziň içimizde şu şeýle bolup dur. Bilip ýa-da bilmän. Eger Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin goýan öwreden tertibine göre bolman, öz goýan tertibini ýöredýän kişi dili bilen diýmese de hereketi bilen meniň goýan tertibim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin öwreden tertibinden gowy diýdigi bolýar. Eger şo diýmedik bolsa da özüňkini has haýrly hasap etmedik bolsa da onu ýöretmezdi. Peygamberimiziň sünnetini ýöredirdi. Şonuň üçin dikkat etmeli musulman doganlar. Ve sünnette öwredilen tertipde tewiri tutmagyň kän peýdalary bar. Birinjisi musulman doganlar ol dilegleri okap Allah Taala şükür edenimiz üçin sogap alýas. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hut öz mübarek dili bilen okan dilegini senem menem okayan. Ve şeýdip Allah Taala näme edýäs, zikir edýäs, Allah Taala hamd we şükür aýdýas. Şoň üçin sogap alýas. Ýene bir peýdasy musulman doganlar sünnete eýerýändigimiz üçin sogap alýas. Ne şun kunna bir entek insan şunu bilmeýär, ýa tutmaýar, öwrenesi gelmeýär, bir setir, iki setir doga. Emma sen şunu öwrenip ýa tutup Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini diýerelseň, sünnete eýerýändigimiz üçin hem sogap alýas. Ýene bir peýdasy musulman doganlar saçagyň, ojagyň, ilen tagamyň bereketli bolmagynyň bir sebäbim sünnete göre başlap, Allah Taala zikir edip bismillah diýip başlap, soňunda hem sünnete göre tewil okamakdyr. Ve sünnette bize öwredilen doga dilegler öwrenmek üçin
Hısnul Muslim adlı kitabı internetten yüklep bilersiniz. Käbir doganlarymyz diýmek mümkin, şu derste aýdylanlary we başga goşmaçalar bar diýdik, nerden öwrenip bilersiz? İnternette Hısnul Muslim diýip kitap bar, doga kitabı, deliller esasında ähli dillere terjime edilen. Şonu internetten alıp bilersiniz. Play Store'lardan, Play Market'lerden yüklep bilersiniz. Eger Arapça okap bilmeýän bolsaňyz, sesli okuluşy bar. Sesli okuluşyny yükleň. Elhamdülillahi Rabbil alamin.